Assalamu alaykum dostlar, doganlar, mehribanlar. Ne bizim bugün Türkmen gitara okumamızın 4-nji sapagy. Öňkü sapagymyzda gitarada esas ulanýan hem aňsat 3 akord: re minor, la minor, mi major geçipdik. Indi bugün sol akordlar tutup bir tane aňsatça kaku öwrenýär. Ol näil kaku? Onu başlayas. Bu kaku näil alınmaly? Akordan ýadyňyzda barmaklaryňyzy elleňizde öwrenşärýaly, bir-birine göçüp bermeli, geçip bermeli. Kaku näil kaku? Birinji başa barmak bilen aşak, bir. İkinji barmagymyz bilen ýokary, 2. Oňaryp bilseňiz, ýokardan aşak kakaňyzda da hemme kiriş siýiriň, 1. Owadan çykar sonra. Aşakdan ýokarym, 2. Hemme kiriş siýirýär, ýöne gaty çaltdyk bilen 2. 1 2 1 2 ine. Indi üçüncü barmaklarymyzy jemläp alýar. Dyrnagyňyzdan azajyk ösdürseňiz, gaty bir uly däl şeýlerek bolsa, gow ses almak üçin gow bolar. 1 2 indi üçüncü 3. Muny näil alýar? Muny ine şeýle kaku aşağı, şeýle kaku ýöne kakyp derrewem elimiz bilen tutýas. Ine elimiziň şu ýeri bilen, ine elimiziň şu ýeri bilen ses şeýle ýanglanyp gitmez ýaly tutýas. Ine ýöne muny gaty çaltlyk bilen ol bir wada çaltlyk bilen eýgerler. Bir wada şeýle öwrenip beriň. Soňlugy bilen ine şu bolmaly. Deň etmeliler şunu barmagym aşak deň urmaly, şu deň derejede ses ýanglanyp ýetişmez ýaly kirişlerim tutmaly. Ine. Diýmek 1 2 3 4-njüm ýene de ýokary 4. Bolly 4 kaku şeýle 1 2 3 4 3 4. Ine hayal görkezýän 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Solu meselemiz biz apayan da öwrenip ýörüs. Ine geçen sapak 1 2 3 4 şunu öwrenipdik. Indi muny näile öwrenýäs? Indi bu sapak 1 2 3 4 etdikmi? Indi ikinci kirişe geçýär. 1 2 3 4. Soň üçüncü kirişe 1 2 3 4. Soň dördüncü 1 2 3 4. Soň beşinci 1 2 3 4. Soňam altıncı 1 2 3 4. Düşnükli? Birinci perdeden başlaýar, birinci kirişden hatda altıncı kirişe çenli. 1 2 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4. Oglanlar, soralar
bolsa, düşünmeýän ýeriňiz bolsa kommentariýada ýazyň. Men hökman jogap bererim. Zanimatsiýadan öwrenin. Sag bolun. Saglykda görüşelim.